Her bir zatdan öňçe Allahny öwmeklik gerek. Ve huvellezî Allah şol zat. Allah Kurany özüne öwýär. Kurany okyň musulman dogan. Terjimesi bilen okyň. Ähli sünnetiň terjimesini alyň, okyň şu Kurany. Kitaby Enqilab, Huda şinasy Kuranda bar. Ve huvellezî Allah ol zati ki yursilur riyah ýelleri ösdürýär, boşran beýne ýedeý rahmeti. Ýaň ýagyn ýagdy. Allanyň rahmaty şu. Ýagyn ýagmadan öňse näme? Boşran beýne ýedeý rahmeti. Allah ýeri berýär boşluk rahmatyndan öňçe, ýagyndan öňçe. Hatta iza aqallat sahaban thiqala, hatta kişi ýeller agyr-agyr bultlary äkitýärler, göterýärler, beýläk şeýläk muntagyl etýärler. Allah Taala aýtýar şurada, Suknahu li beledin meýit biz şu suw, şol ýagyny ölüp ýatan Ýurda garşyn biz şony sürýäris. Fe enzelna bihil ma biz şu suw sebäpli biz hem asmandan ýagyn ýagdyrýarys. Fe ahrajna bihi min kulli semerat şu suw sebäpli biz ýerden tamam miwejatlar biz çykarýarys. Allah gudratyny aýtdy. Nämäni sabit etjek bolýar ýene? Kezalike nuhrijul mauta eýni şu ölüp ýatan ýeriň direlişi ýalak, ýerden porum-porum miweleň çykyşy ýalak. Kezalike nuhrijul mauta şu porum biz Ölüleri-de ýerden dirildip çykarjak. La'allakum tezekkerun. Şuň hemmesinden çürim, siz aňlar ýalak hakykaty diýip. Her ýylda çaýyrlar gygyryp du, garagallar gygyryp du, ýylgynlar gygyryp du, alma baglar, injir baglar, tut baglar. Ýandaklar, hemmesi ölüp direlip dur, gygyryp dur. Kezalike nuhrijul mewte. Eýni bizi Allah eke biz direltýär, sizde şu forum direltjek, ynsanlar öz soňuňyza habardar boluň diýip. Ahyr agabatyny pikir ediň. Oşa Pygamber Hudaý sallam şuny hadysynda açyklap aýdypdyr. Ala gawatdan gulak asyň inne dunýa aradun hazir. Şu dünýe bir inälekem hazyr, iýjek bolsaň, içjek bolsaň bir meta ki Hudaý Taala sufreý rahmetini ýazyp goýupdyr. Ya'kulu minha al-birru wal-fajir. Gaw teleke mundan iýip dur. Ala, gawatdan gulak asyň, we innal ahirete ajalun sadyk. Ahyret bir muhlet ki, Hakykatda geljek zat, ýakdy fiha melekun kadir, kadir patyşa ki Allah Taala bolsun, şol gün hokm etjek, ala gawatdan gulak asyň, we innel haýra kullahu bi hadafirihi, gawatdan gulak asyň ki gawlyk hemme gawlyklary bilen, awunjak döwünjek hemme gawlyklar nirde? Fil jenneti bar ýok gawlyklar jennetde, ala we inneş şerre kullahu, gawatdan gulak asyň ki şeriň hemme telekeçilikler bi hadafirihi, Ryza doroş, awnuk-döwnük hemme telekeçilikler finnâri jähennemde, Ala, o taýdan gabatdan gulak asyň diýip pygamberimiz, Fa'malu, amal ediň, şerigata amal ediň, we entum minallahi ala hazar, Hudaýdan gorkup ediň. Kemabada nafarman bolup, Allahdan narza edamaň. Wa'lamu, onda biliň, ennekum ma'ruduna ala a'malikum. Siziň her biriňiz diýip pygamberimiz öz amalyňyza arz edilersiňiz. Ýagşy ýaman bolsa hemme zady öňe goýup, şo taýda hesap-kitaba çekilersiňiz. Femen ýa'mel miskale zerretin haýran ýara, we men ýa'mel miskale zerretin şerren ýara. Her kim bir zerre gowulyk etsin, bir zerre ýamanlyk etsin, onuň seza jezasyny görer diýipdir pygamberimiz. Otam şo taýdan şol güne teýýarlyk tapmaklyk gerek.